Assalamu alaykum. Perman video bilen bu sürpriz hizmeti. Ana bugün yine bir ildeşimide begendirmana geldik. Şatlıklı gününü şayat bolmana geldik. Güneş ülkemizin Daşavuz vilayetinin Saparmurat Türkmenbaş etrafının Parahat Kengeşliğinde yaşayan Mehriban jigimiz Cemilani öz yan yoldaşı Cemşidin adından da bir näçe sowgatlar bar. Ana şolary gowşurar, salamlaryny gowşurar. Yine az salamdan sonra bagtyar maşgala bar artık hem-de bagtly pursatlarynyň şayady bolarys. Cemile doğanmızı Mehriban yan yoldaşı Cemşidin adından kutlayas. Galan pursatlar bolsa içeride devam edýäs. Ýaşyňyz duymy bolsun. Sizin yan yoldaşyňyz Cemşidin adından. Anha bir näçe sowgatlar. Tamam, köp. Yaşım yılım değil. Tamam. Hazırlatın edin ha. Yaşasın duymadın ha. Oğudan gülçemenleri. Düşürüp da. Yine de bir soğuk. Nehivetten oğu canına şayakı olsun. Yaşım yılım olsun Cemile. Yaşım yılım olsun Cemile. Görürüm yaşınarsın. Göreceğim kolsundan alacağım. Duymasın, göreceğiniz geleceğiniz elmidan qoğuluk bolsun. Durmuşuňyz hem bakar bägler ýaly owdam bolsun. Şahyryň şeýler tetirleri bar da. Aýalymdan ýakyn dostum ýok. Aýalymdan ýakyn dostum gerek däl. Birden-kä bir ýany ýitirim bolsaň, ilki seni öz aýalyň gerekler. Sorar, agtar, sen bolarsyň iýdegi. Sen diýip ýolda galar goşa diýdesi. Aşyk oýnaýany sürpek gerek däl. Giç etsen dostun sözü kömegi meniň üçin tapalgysyz kömek däl. Şonuň üçin wepalyk babatda aýalymdan özge çyn dost gerek däl diýär. Alajan denalaryna jan sag bolsun. Ýurduň daşyndaky ýigitleriň gyýlaryň Cemşidin hem özleriniň agdy bir maşgalasyna tagaman dolanıp gelmen tüý sürekden ardy edýär. Işleri oňra bolsun, agdy bir maşgala bolup bir ömür döwran sürmek üçin ýetip. Hani üç bir tüjürlük tortunan da diýär. Cemile yaşyny duymadym. Aýadan bolýan goýup men bagtymy oglumyň çağırym, bagtyna çağıryp goýdum. Kimse gülýänekde edim. Güler ýüzüň sanmasyn. Ýa-da bagtly gelýän bir ýere bolmasyn. Emine soňra güler ýaşyny goýup ýaşamak mümkin. Men yüreğim oň üçin urýa, oň yüreğim men üçin urýa. Sen bolsaň ýanymda ömrüm uzalýa. Ondan başgasy gadyrym bilmez, gojona girseň çykasyň gelmez. Onuň maňa berýän mehrini hiç kim berip bilmez. Ömrüm, ay ömrüm, manysy sensiň bu ömrüm. Ömrüm, wah ömrüm, söýendi asylsyn göwnüm. Ömrüm, ay ömrüm, manysy sensiň bu ömrüm. Ömrüm, wah ömrüm, söýendi asylsyn göwnüm. Yönü senne de kim yoga, akıllı başlıyım oğudun kaçlıyım. Vah ömrüme söy yoga. Ömrüm, ay ömrüm, manisi sensin bu ömrüm. Ömrüm, vah ömrüm, söylendi asılsın gönlüm. Ömrüm, ay ömrüm, manisi sensin bu ömrüm. Ömrüm,
Vah ömrüm söylendi açılsın gönlüm. Ömrüm vah ömrüm manisi sensin bu ömrüm. Ömrüm ömürcüğüm söylendi açılsın gönlüm yar. Ömrüm ay ömrüm manisi sensin bu ömrüm. Ömrüm vah ömrüm söylendi açılsın gönlüm. Naha gördüňiz de hakykatdan hem Cemile doganymyz garaşmandary sowgatlar alyp begenni jan sag bolsun, Jemşit aganyň hem işleri oňuna bolsun, agdy bir maşgalasyna ýurdumyza sagaman dolanıp gelmän tüýsürekden ardy edýär. Perman video hyzmatynyň peýdalanmak ýatdan çykmadan köp sag bolun.